Gatıra öyle. Näme giyecek? Däden hemiyecek. Näme diyecek? Hanha dur dişan gelýär. Oňa näme diyecek? Isıtı qitterwan, waqtar qitterwan. Lala, dikterter isterwan, waqtar qitterwan, ling atar itterwan. Dururum. Men seni söýdüm. Sen meni alladın. Sen iýerimde min how, yürek bagrym dagladım. Jana, näme yiyecek? Jana, däde näme giyecek? Ayna, anhadır dişan gelýär. Oňa näme diyecek?